On dokuzynjy jelese imana kuwwat berýän gürrüňlerden. Älem-jahanda her musulmanyň bir has bir akydasy bolmaly. O has akyda näme? Älä, gabat ýaň gulak asyň diýýär Hudaý Taala. Älä lehul halku wal amr. Ýaratmaklyk fakat Allah Taalaga has. Älem-jahanda Allah Taaladan başga halyky ýok. Ýaradan ýok. Hel min halikin gaýrullah diýýär Hudaý Taala. Kuranda sorap dur şuny. Hel min halikin gaýrullah. Allahdan başga halyky barmy? Ýerzukukum mines-semai wal-ard. Asmandan ýerden size ryzk bersin. Älem-jahany ýaradan Allah tebareke we taala. Ala lehul halk. Gabat diýen gulak asyň. Lehul halk gelipdir. Halk ýaratmaklyk fakat şoň işi. Ondan başga ýaradyp biljek ýok. Wal emr älem-jahanyň dessury-da diňe şo bilen bolup dur. Şol erada etse bolýar, Allah Taala erada etmese bolmaýar. Zahyren görnüp durşy şu biziň gözümize görünýän zatlardan bolýar. Emma hakykatynda her bir hereketiň aňyrsynda, her bir haýryň aňyrsynda, her bir şeriň aňyrsynda Allah Tagalanyň gudraty bar. We Allah Tagalanyň eradasy bar. Meriziň şefa tapmaklygynda Allah Tagalanyň eradasy bar. Dawa-derman sebäp. Suw içeňde ganmaklyga Allah Tagalanyň eradasy bar. Suw şoňa sebäp. Çörek iýip doýaňda Allah Tagalaň şonda eradasy bar. Çörek şoňa sebäp. Ýagyn ýagmaklygyna bulut sebäp. Hakygatynda ýagynyň ýagmaklygynda Allah Tagalanyň eradasy bar. Buludyň gymyldamaklygynda Allah Tagalanyň eradasy bar. Zahyren ýöne ýel sebäp. Günüň dogmaklygynda Allah Tagalanyň eradasy bar. Zahyren ol adamyň adyna forum-forum at dakypdyrlar dany. Şol Kehkeşandäki bir goýlan nirule sebäp. Şo suratynda Aýyň ulalmaklygynda kiçelmekliginde Allah Tagalanyň eradasy bar. Zahyren göreňde özi kiçelýän ulalýan ýaly. Ozal şol gadym türkmen Näme diýipdir? Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz diýipdir. Şu älem-jahanda her bir zat eke bolup dur, şoň aňyrsynda Allah Tagalanyň eradasy bar. Allah Tagala islese bolýar, Allah Tagala islemese bolmaýar. Islemek bizden hem bolýar, biziň islegimize Allah Tagala erada goşsa bolýar, Allah Tagala biziň islegimize erada goşmasa, biziň islegimiz bolmaýar. Ine-ine kem, ýer ekmeklige biziň ygtyýarymyz bar. Emma ýerden gögermeklik kimiň ygtyýarynda? Allah Tagalanyň ygtyýarynda. Ve enbetna fiha min kulli zewjin behij. Ekmeklik sizden diýýär Hudaý Tagala. Emma ve enbetna gögertýän biz Allah jelle jelaluhu diýipdir. Şo suratynda ýer, hamana şu wagt ýeriň üstünde biz ýaşap ýörüs. Wal wal arda Allah Taala Kuranda diýýär, Elem nej'alil arda mihada Ýeri biz siz üçin düşek etdik diýýär. Ýer şo ýaşamana rahatjak ýaşap ýarsyň üstünde. Emma ýeriň şu forum rahat bolup durmaklygy şunda näme bar? Allah Taalanyň eradasy bar. Elem nej'alil arda mihada Meger bize Allah şu ýeri siz üçin diýýär, düşek etmedik diýýär. Bir mähelle aramyş Rahatjak ýaşap başarýarsyň. Şu ýeriň şu forum aýlanyp durmaklygynda Allah Tagalanyň eradasy bar. Allah Tagala eradasyny alan güni ýer näme etjek? Sandyramana durjak. Ýewme tubeddelul ardu gaýral ard diýýär. Ine kyýamat bolanda ýer başga bir ýer boljak diýýär. We idel ardu muddet ýer görseň inälekem elli näme beýigi bar, çökegi bar. Ýeriň beýik çökek bolmaklygynda Allatagalaň eradasy bar. Emma Allatagala erada eden güni näme boljak? Ýer ýazyljak. We izal ardu muddet. Ýer ýazyljak. Ýeriň şu aşagynda nägadar zatlar bar. Neft bardyr, gäz bardyr. Şoňa men benzin bardyr. Hemme zat aşakda duw, suw bar. Emma şu zatlaryň içerde basyrgyly bolup durmaklygynda Allatagalanyň eradasy bar. Allah Taala eradadan güni şo zatlaryň hemmesi göňe çykjak, Walkat ma fiha we tahallat diýýär Hudaý Taala. Ýeri nälekem kyýamatdan irada bolanda Allah Tagalanyň hemme zady näme etjek özi daşaryk oklajak diýýär. Walkat ma fiha we tahallat we azinat li rabbiha we hukkat inänekem ýer şu wagt rahat ýaşap berdiň emma näme diýýär Hudaý Taala iza zulzilatil ardu zilzalaha ine ýer sandyrajak diýýär. Iza zulzilatil ardu zilzalaha we ahrajatil ardu asqalaha ýer öz içindäkileri zyňmana durjak diýýär. We galel insanu ma laha şonda ynsan ýere näme boldy diýip aýtjak diýýär. We galel insanu ma laha ýewme izin ýer şu günki gün görseň keplemän dur. Allah Tagalanyň eradasyny keplemän dur. Allah Tagala erada eden güni ýerde keplejek ýewme izin tuhaddisu ahbaraha diýýär. Ýer şo günki gün, kyýamat bolanda, palany meň ýerime namaz okydy, palany nas atdy, palany arak içdi, palany zyna etdi, palany falan etdi. Ýewme-izin, şol gün, tuhaddisu ahbaraha, bar-ýok zatlary gepleşek. Ellezî ja'ale lekumul arda firâşa, pes ýeriň şu bir düşek bolup durmaklygynda, rahatjak ýaşamaklygymyzda aňyrda näme bar? Allah Tagalanyň eradasy bar. Allah Teala erada edildi. Eradasyny alan gün näme boljak? Iza dukkatil ardu dakka. Ýer dargajak ýaly. Kyýamat bolanda ýewme terjuful ardu, ýer sandyrajak. Ýewme terjuful ardu wal jibalu, daglar sandyraman durjak. We kanatil jibalu kesiben mehila, dag eýni bir akyp duran çäge pir-pytyr bolup bar ýok zatlar näme boljak? Dargajak. Pes onda şyňa ýagyn etmeli. Ýeriň üstünde biz ýaşap ýäs, şyň aňyrsynda näme bar? Allah tebarek we taalanyň eradasy bar. Elem nej'alil arda mihada wal jibala awtada Meger biz şu daglary ýeriň mihi etmedikmi diýýär Hudaý Tagala. Daglary görýärsiň şu wagt, şundak adamlar ýaşap ketmeýär, daga dyrnak gitmeklik kyn, barmaklyk kyn. Dag hamana şu wagt depeleýin 300 metr bolsa, şoň on barabar etekli diýýär. Ýüz mütr göňde bolsa, müň mütr etekde diýýär. Dagy Allatagala wal-jibale awtada, ýeriň mihi edipdir. Ýeriň mihi edipdir. Pes onda daglaň ýeriň mihi bolmaklygynda näme bar? Allatagalanyň eradasy bar. Emma kyýamat güni, we ýes'elûneke anil jibal, eý Muhammed Mustafa, senden daglardan soraýarlar, aýt, Gul ýensifuha Rabbi nesfe, aýt, Allah Tagala şony rize-rize etjek diýdi. Ýensifuha Rabbi nesfe, feýedaruha ka'an safsafa. Sap-sap boljak. La tera fiha iwaja we la amta, beýik çökertlik boljak ýa. Pes onda dagyň dag bolup durmaklygy näme bar? Aňyrsynda Allah Tagalanyň eradasy bar. Wa halaknakum azwaja. Biziň erkek bolmaklygymyzda kimiň eradasy bar? Allah Tagalanyň eradasy bar. Zenanaň zenana bolmaklygynda kimiň eradasy bar? Allah Tagalanyň eradasy bar. Wa min aýatihi Allaň bir nyşanysy an halaka lekum min enfusikum azwaja. Biziň öz wujudymyzdan bize zowç ýaradan Allah Tagala zenanaň zenana bolup ynsanyň hytmatyna gelmeklik, erkegiň hytmatyna gelmeklik, erkegiň erkek bolup zenanaň iýjek içjegini şoň boýnuna oklamaklykda näme bar? Allah Tagalanyň eradasy bar. Wa halaknakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata. Allah jelle jelaluhu näme diýýär? Ukyny diýýär siz üçin biz diýýär arameş etdik diýýär. Uklaýarsyň. Wagty şo zahyra näme bolýar bolsa, bir adam gawylanjak bolsa, werziş etmeli, dembelleri galdyrmaly, nagat ýörtmeli, haşlamaly. Emma bi Allah Taala uky sen uklaýaň. Myssaryp ýatyň. Zatdan habaryň ýok. Bir görseň gün dogupdyr, depä gelipdir. Emma Allah Taala şu ukuda näme goýupdyr? Subata. Aramaş goýupdyr. Pes onda ukyň maňa saňa uky bolup aramaş bermekde näme bar? Allah Taalanyň eradasy bar. Hiç kim şu wagta çenli haçan uklap galanyny bilenok. Köpçe goýmak bizden. Gözüni ýummak-da bizden. Uklajak diýmek-de bizden. Allah Tagala erada etmese, uklap bolmaýar. Ve ja'alna nawmakum subata. Uky kimiň elinde? Allah tebareke we taalanyň elinde. Ve ja'alnal-leýle libasa. Ine gijäni görse, gije gidip dur, gelip dur, gidip dur, gelip dur. Kimiň ýadyna düşýär, muň aňyrsynda näme bar? Allah Taalanyň eradasy bar. Allah erada etse gije gelýär, Allah Taala erada etmese gije gelmeýär. Gul araýtum aýt şolara, In ja'alallahu aleýkumul leýl eger Allah Taala şu gijäni gije etse. Sermeden ila ýewmil kyýamata kyýamata çenli hemişe gap-garaňky bolup dursa, Men ilahun gaýrullah haýsy bir mabut Allah Tagaladan gaýry size ýe'tikum biziýa gün getirjek diýip aýtdyr. Pes onda ýagyn etmeli ki gijäniň gije bolup gelmekliginde Allah Tagalaň nämesi bar? Eradasy bar. Wen-nahara we jealnen-nahara maaşa gündiziň gündiz bolup biziň gün oňşuk kowlamaklygymyza bir sebäp Kim edipdir? Allah jelle jelaluhuň eradasy bar. We beneýna fawkakum seb'an şidada depäň özi ýedi gat asman, nagat gaýym. Ine özi sen 200 metr jaý saljak diýip nagat demir ýükledik. Depäň özi etek gaýtsa özi olakan iş, aşagynda ýaşap bolmaýar. Bar ýoň mynjyratjak. Asmanlar özi Allah jelle jelaluhu asmany ýaradypdyr, bi gaýri amed sütun ýok. Tarawneha, görşüňiz ýaly, hiç zat ýok. Asmanyň şu borum sütunsyz bolup durmakda näme bar? Allah jelle jelaluhunyň eradasy bar. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, äsli maksat şu ki, şu Allah jelle jelaluhu ýagyn etmek. We şuny ýagyn etmeli ki, şu Allah teberek we taala maňa saňa hem dünýe hem ahyret hoşluklaryny üçin dini beripdir. Din diýip näme diýerler? Din diýip Allah Taalanyň her hukmyny Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine mutabyk etmeklige din diýilýär. Onsoň şu dini öwrensek, şu diýanata görä bolsak, şoň aýdan hökmüne görä ýaşasak, Allah Tagala şu dünýä höküm edipdir diýýär. Eý dünýe, her kim men Allaň aýdanyna görä bolsa, sen şoň gullugynda bol. Emma her kim men Allaň aýdanyna görä bolmasa, pygamberiň sünnetine görä bolmasa, eý dünýe sen şoň gulluga al diýipdir. Alla saňa şu beren wädesi, Wa men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min, Her bir erkek zenany ki, eger meni Alla bilen pygamberime görä bolsa, näme berjek ýa Alla? O dünýesini berjekmi? Öwje şu dünýäni berjek diýipdir. Ýöne berjekde diýmäpdir. Felenuhýennehu haýaten taýýibe, Hetmin-hetmin şol erkege, şol zenana, şu içeri maşgala tamam kynçylyklar bilen, daryň-direňlik bilen, Felenuhýennehu haýatan taýýibe, Her kim meni Alla beren pygamberime görä bolsa, şoňa şu dünýede hetmin-hetmin arassa ýaşaýyş berjek. Welenejziyennehum ejrehum biahseni ma kanu ýa'melun, O dünýesinde hetmin-hetmin berjek. Onuň şu taýdan Şu Allatagalanyň dinini öwrenmeklik gerek. Diýanatyny tälim almaklyk gerek. Namazdan, dähretden, aradadan düzgün-dä şu düzgün. Sen arassaja şo maşynyň bar. Şu arassaja maşynyň gapdalynda defterçesi bar. Şu defterçäň aýdanyna görä etmeseň petrol bizden goýmaly etseň sen gazoýl guýýaň-da. Täzeliginde peýda ýok. Ýag palan wagta göz etmeli diýipdir. Ýag palan ýag, sen oň aýdan et gulagyndan başga bir zat guýýaň. Motor, maşyn, kombaýn parh etmeýär. Uçan bolsun, gonan bolsun hiç haýsy peýda bermeýär. Aýn şu suratynda inen eken biziň-de wujudymyz şi, ýedi gat asman, ýedi gat ýer Alla Tagalanyň öz ýaradany, kanun, düzgün, ýaşamaklyga defterçe näme? Kurany sünnet. Şerigata görä ýaşasak, şul jisim, şul pikir, şu zenan, şu oglan, şu ýer, şu asman hemmesi biziň gullugymyzda bolup bize hyzmat etjekler, Allah Tagala zendigini bize asan etjek. Emma eger oňa görä bolmasak, tamam perişanlygyň hemmesiniň aňyrsynda näme bar? Allah Tagalanyň eradasy bar, biziň ämalymyz şoňa sebäp. O zaman şo taýdan ämallarymyzy dogrulamaly, taki şonuň bereketine Hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar ýaly. Elbetde din diýanaty kimden öwrenmeli? Ylmyna amal etýän adamlardan öwrenmeli. Şol ullakan zatlar bilýäňmi? Ussat saýlamaly. Ussat bir adamlar tutulmaly ki, ylmyna amal etýän bolsun. Ylmyna amal etmeýän bolsa ol adamlar adam näme etýärler? Gomrah etýärler. Akydany haraplaýarlar, amalyny haraplaýarlar. Özleri bir betbagt, millete şol betbagt etýärler. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.